Bedawada bilen özgörýän ösýän edi diýarmyzda depkin zähmet üstünliklerini besinýän kärhanalaryň kataryna zamanamyzyň ösün döwri we dokmenjamlary bilen bir kimsiz öpçün edilen Türkmenistanyň Dokma Senaty ministrliginiň Türkmenawat paýtyrça kärhanasyny görkezmek bolar. Şu ýylyň ýanwar-oktýabr aýlaryny Dokma kärhanasynda 4626 tonnan daha ýüplügi öndürli. Ýylyň başyndan bäri meýilnama 131,6 götürüm ýerine ýetirli. Geçen ýylyň deýişi döwri bilen deňeşdirenmizde manat möçürni önümçiliň ösüş depkini 138,9 götürme deň boldy. Deýişi döwürde ýurdumyň içerki bazaryna dokma kärhanalaryna hemde daşary ýurtly serpejçilere gymmatly önümiň jemi 5216 tonnusy uğradyldy. Işara barha ilerleýän bu önümçilik kärhanasyna esasanam naqpaqta ýüplükleriniň 20-27-34 belgili görnüşler önürliýär. Önümçiliň ýoly goýulmagyny Günnogor welaýatynyň paýtary Talaja kärhanalaryna gaýtadan eşinen gowçy hasylet şeýmal bolup hyzmat edýär. Döwri we dokma kärhanasyna taýýarlanylýan naqpaqta ýüplüğiniň kil derejesine aýratyn ähmiýet berilip, deýişik hünärmenleriň gödekçiliginde saklanylýar. Kämil enjamlara dayanýan döwri we parlahana şeýmalyň şeýlede öndürilýän ölümleriň kil derejesini şalt we taky kesgitlemäge mümkinçilik berýär. Kärhananyň işçi hünärmenleri milli senenamada uly orun alan ajaýyp bayram ýurdumyzyň kemeşilik betaraplygynyň 29 ýylygyny halkara betaraplyk günni özür münasip zähmet sowatlary bilen barýarlar. Paýtyrjylariň podugy ösüşleriň täze belentliklerini çykaran türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadalyk gahrman serdarymyza alkyşynyň hoşallyklarynyň çägi ýok.